Salam gaderly vatandaşlar, salam ähriban ilneşler, salam gelin gyzlar. Bugün görüşümiz ýaly 2024-nji ýylyň iň soňky güni 31-nji dekabry. Bizim özgedegimizde her ýerimiz türkmen halkyny ýüzlenip hem täze ýyl bilen gutlamakçy hem goşgusy bilen tamamlamakçy vatandaşlarymyz bir ýygranýşdyrlar. Onu sözü Bahar'a verelim. Bahar senden başlayalı. Salam yurttaşlar, ildeşler. Benim şu önkü köne Türkmenistan'a başımızdaki oturan diktatör cehennem etti halka Türkmenistan'ı. Indi 2025'te güýçli gayratly olup, mert bolup Türkmenistan'ı täzeden gurup dikeltmek. Hemmemize nesip etsin, halkımızın hem yüreğine mertlik gelsin, ulu arzu ediyen. Hem de şu Türkmenistan'dan gelen bir goşgu var, şonam okap berjek. Täze ýyly hem iç duýgusunu hem gutlamasyny ýazypdyr. Inhaýene täze güne oýandym. Alada gam gussa gaplap taşymy. Bayram ýetip gelýär, nenen etmeli? Çykgynsyzlyk dagyna urup başymy. Çağıcığım ılgap geldi ýanyma. Diýdi eje plany arça wezäpdir. Öýlerim owadan dürli ışykly, men çağamyň şoňa böwünü gidipdir. Oýlandym, oturdum esli bir zaman. Diýdim men arçany nirden alaryn? Çağıcığımyň boynu burulmaz ýaly, täze ýyl saçagy nädip ýazaryn? Başlyklar boy başa taýynlyk gördi. İslam zadyny pul seçip aldy. Olara parky ýok, harampor baýlar. Ýokluk meni her gün gamgussa saldy. Sana hiç parky ýok zalim diktatör. Sen halkyň ganyndan bayram belleýän. Ezilip horlanyp garyp milletim iýje gündi her ýerden iş gözleýär. Kaçak ýazyp bilmedik garyp adamlar. Näme etsin seni zalim diktatör? Hemme zat gadagan seniň döwrüňde bir çäresiz ölmek ruhsatly boldy. Özüňe hemme zat mümkin ekeni, bir kanun prezident hem de diktatör halk seni ýigrenýär, kösäp hemmeni ýok bol ýurdumyzdan zalim diktatör. Dileýäs täze ýyldan täzelik, täze Türkmenistany sowgat ber bize. Halkym taýar sen garşyňda durmaga, adalatly ýaşaýşy prowa ber bize. Bu Türkmenistan'dan gelen täze ýyl hem iç duýgusy hem kutlamasy. Indi täze ýylda täze Türkmenistany sowgat ber bize diýe adalatly ýaşaýşy prowa ber bize diýip arzu etipdir. Gaty ýürekden çykan sözler vatandaşlar görýärmi? Watanyň içinde, Türkmenistanyň içinde adamlar şeýle dillenip başladylar. Görýärmi? Her bir aýdýan sözüni jany teni bilen ýüregi bilen awap şu türkmeniň halkyny bolup ýörüşlerine, işsizlige, açlyga, horluga eýýäm halk dillenip başlady. Öňler olar ýaldat aýdy bilen okdular. Ine görýärmi adamyň paltasy daşa degende şeýle bolýar. Inni sözü biz Leyla bereli. Leyla hanım, sesinizi açıp aýdyp bilersiňiz. Sizde näme Salam gutlamak bar? yurttaşlar, salam yurttaşlar. Sağ bolun Ola hanım. Menem şu yurttaşlarımı, kesipdaşlarımı, karındaş doğan dostlarımı, koňuş obalarımı, apa-singleýke öýkelerimi bu nämizde şunu bahanasy bilen şu çıkışımızda tebriklimen. Bu yetip ýatyrgan 25-nji ýyl hemmege hayırlı ýyl bolsun, kuwançly ýyl bolsun, saglam ýyl bolsun, saglyk getirsin bizlere, azy birçilik getirsin hemme yurttaşlarymyza, kulçylykdan çykarsın, döwletli ýyl bolup gelsin hemmemize.
Şunu dile getirip kalaman Allah'dan. Tebrikliyim şu 25. yıl bilen hayırlı yıl. Devletli yıl bolup gelsin hemmemize. Yurtumuza barıp 25. yılda taza Türkmenistanımızı kurup, taza cumhuriyet kurup, 26. yılını ağzı birlik bilen dabaralı kütüp almakımız nasip etsin. Hemmege, hemme yurttaşlarımıza kulçuluktan azat bolsunlar. Azatlık, erkinlik dilemen halkımıza. Yine indi şu hazır yine eğer de bula net bilmese bula massadan göttünü göter bilmese haram kulu berdi Muhammedovla. Özlerimiz bulanı massa sassası bilen otlap netip almakımız nasip etsin. Bulanı ağdarmakımız. Ben bir goşkumu okup berin. Şu vakti yani bu nege değişlemez. Yine oğlum arkanga qarama hiç. Yavunu burada qil. Eğer o'q tekkanda ham oldinga qarab yiqil. O'rtoqlaring ustingdan mayli sakrab o'tsinlar. Yov agar ajdar bo'lsa, o'shani ham yutsinlar. Yana bir do'stingga ayt. Sening yoningda borsin. Qon bo'lgan ko'ylagingni olib menga yuborsin. Men uni butun elga faxr etib ko'rsataman. Shahar, qishloqlar bo'ylab uni kiyib o'taman. Hamma desin bu o'tgan bir botirning onasi vatan uchun o'libdi uning yolg'iz bolasi. Shuni bilan yengish yılı bolsun. Nasip bolsa 25. yılımız. Üstünlük dileyman hemmege. Buladı sağ bolun. Leyla hanım katı maniyli boşka katı bir yanan bir inanın neme dari inanın atanın bağlatı çün katı neme maniyli. Tayda sağ olsun ayda Milya Leyla hanım katı duygulanır ya. İnni Malika muallima söz veraydık. Eğer gürlep bilseniz. Salam hanımlar. Her birinizin okan goşkularınız gatı. Enamını titretya, yüreğini yerinden oynatya. Gatı maniyeli goşkular okudunuz. Halkına şeydip dillenip öz içinin derdini, gaygı pikirini goşku setirlere getirip bize uğradanlar için köp minnettar. Şeydip içinizdekini aydıp durmalı. Näme ağlamadı oğluna, näme yok diye derdini de aytmalı, dile getirmeli, korkmalılar, çekinmeliler. Inni ağırgalı, şoň üçinem bize de kömek etmeli içindeki Türkmen vatandaşlarımızdan. Yere seredip korkup oturma vakti değil. Söğüşü ayağa kalmalı vakti geldi. İlleşlerim, yurttaşlarım, Türkmenistan'ın içindeki, daşındaki yurttaşlarım hemmenizi yetip geden dakikalar kaldı da täze ýylňam gelmegine. Ähli gamuşsaňyz şu köne ýyly bilen gitsin 2025-nji ýyly size saglyk getirsin, aýraçylykda ýörenleri gowuşdursun. Türmede hosarları yatanlar olara da gowuşmak nesip etsin. Nätäze Cumhuriýetimizde türmelerim boljak geldiler. Yani konstitusiýa ýörejek, kada kanunlar puta işlejek. Şoň üçinem aýralyk hasraty çekmersiňiz. 2025-de ähli etýän arzularyňyz bolsa-da ekgen
hayallarınız amala aşsın. Oğlu bilene milki sağlık versin, batırgaylık, güç, kuvat versin. Hemmeňe de men elim boş geldim bu safar goşguzadım yok yani halkımdan haýyş etdiýän şu arzulanmada amala aşyrmak üçin siziň hem kömeňize garaşýa herekete geçmeňize ayaklanmaňyza närazyçylyklaryňyzy bildirip durmaňyza ne bizde taga kanalymyz bar şoňa da abone bolup bilersiňiz. Ayargyzlaryň arkasynda durýan goramoşol goşgularyňyz, makalalaryňyz içiňizi dökesiňiz gelse edebiýat taşamy guramamyzdan oňa da ýazyp bilersiňiz. Sag bolun, täze ýylyňyz düşümli ýyl bolsun, täze ýyl, täze jumhuriýetiň ýyly bolsun. 2025. Assalamu alaikum oğlum, sağ olun. Taňry ýarkasyn gowy sözler, gowy arzuwlar etdiňiz. Menim öz gezegimde bütün türkmen halkyny ýetip gelen 2025-nji ýyl bilen gyzgyn gutlamakçy her bir türkmene, her bir türkmeniň ojagyny bereket arzuw edýän, janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, hemde her bir Türkmenistanly öz watanyna wepaly bolmagyny arzuw edýän, elbetde wepaly hemmeler, emma bu gynançly temalara girmek isläm zok, sebäbi täze ýylyň bosawasyna. Her bir insan öz topragynyň eýesidir, öz topragyna eýe bolmalydyr. Bu siziň her biriňiziň öz konstitusiýa boýunça hak hukugyňyzdyr. Şonu ýatdan çykarmaň watandaşlar, öz ýurduňyzy taşlap başga ýurtlara gitjek bolmaň, başga ýerlerde de bal ýok. Ýene öz ýurduny gazanmaly, bu diktatorlary hökman suratda özleri giderýär etmeli. Oksuz yaragsız bizim okumuzam yaragmızam öz dilimizdir, öz sesimizdir, öz sesimizi eşittirip durmalıyız. Adamlar ayaklanmalılar, vatanını kazanmalılar. Şeyleri tamamlayın diyen edil bu goşku, tadil goşku sadel yönü Türkmenistan'naki yemnäçe ýyl bäri diktatorlyk sürüp oturan bir diktatura degişli. Dolu hemmesini okumayın, bir kuplet okap bereyin. Nevit gazda 4-nji yerde durýas diýdiler. Halk ýene de pohmy iýmesine diýdiler. Siýasety näme bilsin? 50 söz var sözlükde. Garşmasyn oňa muňa gezsin çöre özlükde. Ýyly talap bitirdi, zat galmady ýalary. Gury sünkünden başga nämesi var sanara. Halkam basgydan ýaňa degdi paltasy daşa. Döşgerip söwüşmäniň gelli wagty baş-başa. Arka dağın Rus ağasyn agdarmaly tagtyndan, şol tetelli türkmeniň çykaýmalymy bagtyndan. Neşeýlerek bu goşk edil tädil goşkusy däl ýöne ýazyp taşlapdyryn, bular ýaly goşkular kän meniň dolam däl ýaňy bir 3-4 kupletini okap berdim. Neşeýlelik bilen onna gadyrly gelinler, Türkmenistanlylar, ähli watandaşlar, hemmäňizi ýene bir sapar ýetip gelen täze ýyl bilen gyzgyn gutlaýas. Hemmäňiz sag oturuň, sagaman bolun. Siziň gelinler sag bolaşjak bolsaňyz sesiňizi açyp sag bolaşyp bilersiňiz.
Vatandaşlar, yurttaşlar, sağ olun, gaty gaýrymrak, gatyrak diýen ortagam gaty görmäň. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Yurttaşlar, ildeşler, täze ýylda täze ädim bilen täze Cumhuriyetimizi dikeltme ýyly bolsun. Güýje gaýrata meniň pes etmäň, gaýrat edip Cumhuriyetimiz guraly, ýerimiziň, suwumyzyň, ýurdumyzyň eýesi bolalyň, çağıçyklarymyza gowuşalyň, daşary ýurtda sürünmäliň, çağıçyklarymyzyň geljegi üçin täze Cumhuriyeti dikelteliň, ýzyňyzda miras goýalyň. Sağ olun. Bolady yurttaşlar, sağ bolun. Sizlere üstünlikler dilemen. Taza Türkmenistanımızı kazanıp nasip etse, hökman bir yıl taza Cumhuriyetimizde yaşamakımız nasip etsin. Şunu dilemen. Hem inanaman, söz beremen. Taza Türkmenistan kuruladı nasip etse. Tebrikliymen sizeni yine bir bar. Sağ olunlar. Bolýa sag bolun, hemmäňiz sag oturun.